Beýük söz sady Mawtumuly Praga başlanan şäherleri Russiýa Federasyonynyň taryh şäherleriniň sanyny ýerýän Astrahan oblastynyň merkezine ýerleşýän Seýilgähde türkmen halkynyň beýik ogly Mawtumuly Praganyň hormatyna oturduran heýkele gül goýmakdan başlandy. Türkmen wekileti Russiýa Federasyonynyň Astrahan oblastynyň Funtovo obasynyň ýaşaýjaryna Türkmenistan döwleti tarapyndan gurulyp ulanmagy berilen Mawtumuly Praganyň adyny oturýan orta mekdepde okuwçylaryň ýerine ýetiren şowhunly aýdym sady çykyşlar bilen meherli garşy alyndy. Mawtumuly Praga adyny orta mekdepde gurulan gahrmanlar kadamydan hemde arkadagy gahrman serdarymyň eserleriniň şerekeme Mawtumuly Praganyň şygyrlarynyň kitap sergisi çäre gatnaşyjlarda uly täsir galdyrdy. Bu ýerde agdy birligi, dostana gatnaşyklary, adamkärçiligiň ýokary sypatlaryny, berkarar döwletli wasp edýän, hiç wagt gymmatyny ýitirmeýän şygyrlar bilen dünýä edebiýatyny öçmejek ýyzy galdyran beýik akyllarymyz Mawtumuly Praganyň ömrü hemde dörejiligi, Türkmenistan bilen Astrahan oblastynyň arasyndaky gün saýyn berkeýän dostluk gatnaşyklary barda geň işleýän çykyşlar edildi. Türkmen hemde rus dillerini Mawtumuly Praganyň şygyrlary okuldy. Şahyryň goşgularyny dürdüleni aýdymlary ýanglany edebi sahada çykyşlar görkezildi. Çäre gatnaşan mehmanlar Mawtumuly Praga adyny orta mekdepde beýik söz ustadyna bagşlanan muzeýe hem aýlanyp gördüler. Türkmenistanyň bilim ministriniň wekiletiniň gatnaşmagyny Mawtumuly Praga adyny orta mekdebiň 8-9-njy synıp okuwçylarynyň arasynda Pehim Paýhas ummany Mawtumuly Praga adly temadan düzme ýazmak boýunça dürüjlik bäsesi geçirildi. Türkmen wekiletiniň düzümindäki alim goýumlar tarapyndan Mawtumuly Praga adyny orta mekdebiň okuwçylarynyň arasynda beýik akyllaryň ömrüne hemde dürüjligine bagşlanan okuw sapaklarym täsirli boldy. Gydykly geçen okuw sapaklarynyň dowamyny okuwçylary öz bilimlerini täze maglumatlar bilen baýlaşdyrmagy mümkinçilik aldylar. Türkmenistanyň bilim ministriniň wekiletiniň adalary Türkmenistanyň Russiýa Federasyonynyň konsullugyny günnägiriň beýik akyllary hemde nusgaw şahyry Mawtumuly Praganyň dogry gününiň 3 ýylyk münasibetli geçirilen maslahatda hem gatnaşdylar. Bu maslahatda beýik söz usady Mawtumuly Praganyň ömrü hemde köpek üçgünli dürüjligi, beýik akyllaryň dürüjliginiň ýaş nesle terbilemekdäki möhüm ähmiýeti hemde dünýä edebiýatyna şolsanda rus edebiýatyna ýetiren täsiri türkmen rus gatnaşyklary barda geň işleýän çykyşlar edildi. Wekiletiň agdalary üçin gadymy Astrahan oblastynyň gözel ýerlerine gedelenişler guruldy. Russiýa Federasyonynyň Astrahan oblastyna ýerleşen Mawtumuly Praga adyny orta mekdepde Astrahan oblastynyň ýol başlarynyň hemde bu vilayetde iş saparyna bolýan türkmen wekiletiniň gatnaşmagyny günnägiriň beýik söz usady hemde nusgaw şahyry Mawtumuly Praga bagşlanylyp geçirilen şäherleň jemleýiji gününi mekdebiň 8-9-njy synıp okuwçylarynyň arasynda Pehim Paýhas ummany Mawtumuly Praga adly temadan düzme ýazmak boýunça dürüjlik bäsesiniň jemi-jemlendi. Onu ýeňji bolan mektep okuwçylaryna Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň adyndan sowgatlar hemde Türkmenistanyň bilim ministriniň diplomlary dawarly ýagdaýda goşurly. Hormatly prezident bilen adyna hoşallyk sözler aýdyldy. Bu ýerde ýanglanan aýdym sady çykyşlarda halklary hemde medeniýetleri birleşdirýän, şerehem dostlaşdyrýan beýik söz usady Mawtumuly Praga nesilleň ýürek alkyşnamasy, medemez türkmen rus dostlugynyň aýdym suwutnamasy boldy.